Gepleyer Azatlyk Radiosu. Eferde maksat Ataev bilen habarlar gündöligi. Ekspert Rodan Schwartz'ın gurallarynyň Türkmenistanda interneti ýygyrlamaga mümkinçilik döredýändigini tasdikleýär. Kiber howpsuzlygy boýunça halkara ekspert Germaniýanyň Rodan Schwarz kompaniýasynyň türkmen ýürüýte uglularyny interneti ýygyrlamak üçin belki üpçüneden gurallary barada Azatlyk Radiosyna maglumat berdi. Azatlyk Radiosu Nemis kompaniýasy bilen bagly soňky çap eden derňi işi boýunça 1 fevralda guramaçylykly jinayet we korrupsiýa maglumatlary proýektiniň kiber howpsuzlyk boýunça hünärmeni Michal Raizik Wozniak bilen gurrundaş boldy. Ýatlasak Azatlyk Germaniýanyň Roden Schwarz kompaniýasynyň türkmen ýürüýte uglularyny öz raýatlaryny internetde ýygyrlamakda hemde ödügi pikirli adamlary anyklamakda ulanylýan enjamlar bilen üpçüneden bolmagy ahmaldygy barada maglumat çap etdi. Ekspert azatlygy beren gurrungyny Nemis kompaniýasynyň web saýtyna hödürleýän adından 3 önümini interneti aňtamakda hemde VPN-i bökdemekde ulanyp bolýanyny tasdiklady. Ol bu önümleriň hataryna RNS Intra, RNS Unified Firewalls hemde RNS Pace 2 programmalaryny agdady. Şu 3 programmany internetde ulanyjylary ýygyrlamakda hemde VPN ulanýanlary anyklamakda gurrunsyz ulanyp bolar diýip Wozniak aýtdy. Belki de bu gurallar hökümetin özgü pikirli adamları ýygyrlamagyna niýetlenip döredilen däldir ýöne bolary şol maksat üçin gurrunsyz ulanyp bolýar diýip bol sözüne goşdy. Türkmenistan'dan Azatlyk Radiosynyň azathabar.com web saýtyna Sayfon 3 proxy ulgama arkaly howpsuz ýagdaýda girip bilersiňiz. Sayfon 3 dowamly özgörýär. Şonuň üçin ony her 2 hepdeden täzelep durmagy unutmaň. Gepleyer Azatlyk Radiosu. Eferde habarlar günneligi bilen men ýogşan Anurwan. Türkmenistanyň husus dukanlaryna çilimleriň belli bir bölegi öňküleri ýaly temmäki fabrikasyna gaplanan gutularyna däl eýsem bir gezek ulanylýan polietilen haltazyklarda satylyp başlandy. Bu täzelik soňky 10 kunny gözelýär. Mysal üçin odal Günörtü Koreýede önürlü diýilip satylan es-satly çilimler, Türkiýede önürlü diýilip satylan parlament datly çilimler inni dukanlaryň bir toparyny polietilen haltazyklarda satylýar diýip Azatlygyň habarçysy dukanlary aýlanyp görenden soň 1 fevralda habar berdi. Alçylaryň käbir ol çilimleriň näme üçin fabrikde gaplanan gutularyna satylmaýanyny soraýar. Satyjylar bu soragy olar daşary ýurtlardan gaçak ýol bilen getirýänliklaryny, şu sebäpden ýolly köp yer almasyn we agram az bolsun diýip gutalaryndan çykarýanlyklaryny aýdyp jogap berýärler. Emma Azatlygyň döwlet gümrük gullugyna akçeşmesi habarçy bilen söhbetdeşlikde dukan satyjylarynyň bu delilleriniň ýalanlygyny aýtdy. Onuň tasdiklamagyna görä gutalaryndan çykarylyp polietilen haltazyklarda satylýan çilimler ýurda getirilýän wagty gümrük barlyklaryna ýa-da beýleki ýerlerde tutulup saklanan çilimler bolup durýar. Gümrükçüler ýa serhetçiler tarapyndan tutulan çilimler soňra bir kanun çilim söwdasyna ýol başylyk edýän baronlaryň ellerine düşýär we olar bu çilimleri gutalaryndan çykardyp umumy gapgar diýerler diýip anonim şertde gurlaşan gümrük işgär gurrun berdi. Onun sözlerine görä, içi boşatylan çilim gutalary soňra Aşgabatyň etegindäki Bagawat obasyna gurulýan ýyllyk çäreler dulanylýar. Ýagny hukuk goraýjylar tarapyndan tutulan gaýdylýan neşe maddalar we gaçak getirilen çilimler ýakalanyna peje taşlanýar. Дорогие радиослушатели, информация «Радио Азатлык» теперь доступна и на русском языке. Наш сайт на русском – rus.azathabar.com. Gepleyer Azatlyk Radiosu. Habarlar günneligi gepleşigimizi dowam etdirýäris. Eferde siz bilen men Sehra. Lewap vilayatynyň Halaç etrawynyň muallimleri özlerinden talap edilýän köpçülikliň syýasy çäreler we mejburi arasaçylyk işleri sebäpli muallimçilik mertebeleriniň depelenýändigini aýdýarlar. Azatlyk Radiosynyň Lewapda habarçylarynyň biri bilen anonim şertde söhbetdeş bolan etrawyň 12-nji we 14-nji mekdepleriniň ençeme muallimi indi bir näçe gün bäri özleriniň köçeleri we meýdançalary arasalamak işlerine çekilýändigini gurrun berdi. Häzirki wagt olar etrawyň uly ýollarynyň we ekin meýdanlarynyň gyralarynda
kanallarını sirip süpürüp haşal otları arasalayarlar. Şeýle dolar yerli häkimetler tarapyndan her mektebe bölünüp berilen ekin meýdanlaryny arasalap, bu ýerde agaçlary we gülleri ekmäge mejbur edilýärler. Mundan başga halaçly muallimler ýylyň dowamında häkimetleriň guramoçlugynaky köpçülikliň çärelere gatnaşmaga, pile öndürmäge, paýta ýygmaga, her aýda 2-3 gün ýollary arasalamaga, we kanallarynyň golaýyndaky ýylgynlary ýygnamaga mejbur edilýändiklerini hem aýdýarlar. Muallimler özlerinden talap edilen bu mejburi arasaçylyk işleri sebäpli köçä çykara ýüzleriniň galmandygyny, özlerini ne okuwçylaryň ne de olaryň enatalarynyň sylaýandygyny belleýärler. Biz ne hojalyk işlerimizde ýetişip bilýäris, ne de okuwçylara yeterlik derejede bilim berip bilýäris. Bizi ýolbaşçylar hem äsgermeýär. Köçede okuwçylaryň enatalaryna duş gelsek, olar ýygy derli okuwçylardan pul ýygnanýandygyny aýdyp nägile bolýarlar. Olary bizden hem talap edilýär, başga alajymyz ýok diýmek bilen çäklenýäris. Muallimçilik kärini saýlanymyzda ökünýäris diýip Halaçyň 14-nji mektebiniň anonim şertde maglumat beren muallimi gurrun berdi. Adatlyň Telegram sosial ulgamynyň sahypasyna ýazylaň. Bizi gözlew bölümine Adatlyk radiosu ýazyp tap bilersiňiz. Biz bilen Telegram arkaly goşmak belgisi 420 724 168 983 we goşmak belgisi 420 773 797 383 telefon belgileri bilen habarlaşyň. Biz siziň şahsiýetiňizin gizlin saklanjakdygyna kepil etýäris.